Zırgul Babayeva Hanyeli toýlyfa toý edeli uğra dejeň diýip SMS ýazdy. Muahar ýeren Hanyeli jaň edip "Gowsy barmaň geçeýin, toý etseň maňa aýtma" diýdi. Olsa barmaň geçeýin, toý etseň maňa aýtma. Demede kalan rapperlara "Yerinde dur, ol seni tapar" diýdi. Yerinde dur, o seni bulur ya. Muny eşden zet bolsa durmagam ýa-da gaýtmak, muny halamok diýip ýuwaşlyk bilen doýdurdy. Durmagam ýa-da gaýtmak. Türkmen estradamynyň täze ýylly karbit bolsa alymlaryň arasynda wagtyň geçýäni baradaky teoriýany okydy. Muny eşden sosial media ulanjylary bolsa öz sahypalaryna kiçilik suratlaryny, şeýle hem häzirki döwürde düşen suratlaryny paýlaşmagy makul bildiler. Wagt geçer. TikTok tolkynynda giňden ýaýran radio gepleşigimiz hem şundan ibaret. Biziň bugünkü etgärimiz bolsa halka şunça ýyllap rahmet çekip söýgüsini gazanyn elbetde Symbar Dastavka. Size köp sag bolsun aýdýar.